Essalawmaleýkim Armanda. Ine-de nesip edenden Bezýag şowda proýektiň ikinji sany Mekan Saryýew BK Media şow Maral Durdyýewa. Ýene-de kän-kän gadyrly kärdeşlerimiz bilen düşürildi. Taýýar. Aý bir dört-bäş günlük işi bar. Müňden bir on. 100% taýýar. Diňe Nesil kofeň reklamasyny düşürsek gül ýaly bolýar. Şu hemmesem nesip bolsa awgust aýyň içinde çykar. Uly işler. Rabotaýyn. Gelýän doglan günüňizem gutly bolsun. Gün ýarym sagat bar şu. Gün ýarym sagat. Sabaga mümkin bolmagy bolýar. Toý biziňki çekiň eliňizi bizi Tiknologiýa Tiknologiýa Awal duşi toý adamlar Men şul aýda Mara azyndan on gezegä gelýända şoň üçin hemmäňize kän kän minnetdarlyk bildirýän Dabaramyzyň bolsa iň süýji pursatyny yglan edýäris Ýörite Akira kompaniýanyň adyndan taýýarlanylan süýjülik torty bar. Mähriban dostlar biz ýene BK Media Showda bu gün BK Media Showda diýseň üýtgeşik günleň biri. Bu gün türkmen sungatynyň hakyky bir ägirt ägirtleriniň biriniň doglan güni. Kimiň doglan gününi biljek bolsaňyz wideoň soňunda biz iş bahanasy bilen studiýamyza çagyrdyk we öz-özümiz maşgala bolup üýşdük. Häzirem oň doglan gününi gutlaýas. Pällim ýanymda. Bu gün agamy gutlaýar ýörün. Sürpriz ýör. Happy birthday to you. Näçe gün bäri ürç edinýäňiz ony. Aýal çagyran ýalam bolýar, ol gutly bolsun, ýörite şu maşgalamyz bolup gutlap iýdik seni. Gowy bolsun agam. Allajan şu wagt abraýyňy saklap gezseňem Allajan muny ýaly abraý hemmeçä nesip edenok janyň sag bolsun. Dogrymy aýdan özüm garaşmadym şu wagtda. Halypa ömrüň uzak bolsun elmydama edýän işleň ýaly owadan ömrüň bolsun ýene bir gezek gutlaýan. Agam gutly bolsun ýaşyň janyň sag bolsun abraýyň beýik bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Hawa Parahatjan galan ömrüňem şular ýaly abraýly manyly ýaşa. Sag bol Serdarjan. Agam saňa iň süýji arzuwlar ýene günlerde görüşip duralym. Şoda mähriban dostlar ýaňam aýdyşym ýaly türkmen sungatynyň şeýle bir ägirtleriniň biri bu gün öz agamyz halypamyz Parahat Amandurdyýewiň doglan gününi doglan gün öň boldy ýöne biz BK Media Show maşgalasy bolup bir agamy sürpriz etjek bolup bu günem doglan güni pursatdan peýdalanyp agam saňa we seň maşgalaňa ähli zemin gowulyklary arzuw edýän indi bolsa Gowy arzuw edip bize tordy bir kesip ber. Men gaýdyp gynanmaz ýaly, Dogrym bol ýalňyşmaz ýaly, Ýagtym bol azaşmaz ýaly, Ýanymda bol Merýemim. Men gaýdyp gynanmaz ýaly, Dogrym bol. Ýaňy şu yssyda akyp derläp bir minutlyk sýomka etdik. Ýöne bir minutlyk sýomka etmek üçin men üçden bäri taýynlyk gördüm. Gitdik etdik sýomka at bilen. Atdan gorkdum konýaşna. Indi bu şläpany çykarasym gelenok. Sebäbi her ýerini berkitdik-de, gowy durar ýaly. W общем tak. Newozmojno yssy, gospodi. Gorkma. Salladyrlar saýlamakda ýalňyşar. Ahlakly bolmak isleýän bagtly zenan depäňe täç bolup baky ýelmeşer. Nur çaý onuň ömrüne, nur içine ýaşat. Jadyly durmuşyň bolup jadygöý bir zenany bar. Hemmäňize salowmaleýkim nesip bolsa awgust aýynyň birinde Bahar toý hyzmatlar merkezinde Myrat molla bilen nesip bolsa Biznes sentr Eran guramagynda hemme telekeçileri çagyrýas habarlaşmak üçin şu aşakda nomer akkaundyny goýup geçýäs doly maglumaty şondan bilip bilýäňiz nesip bolsa hemmäňiz gatnaşyň. Aýdymçy, telekeçi, sungat işgäri tapawudy ýok. Her kim öz işini reklamasy üçin gatnaşyp bilýändir. Hemmäňize garaşýas. Dogry dälmi? Hawa, nesip bolsa enşalla awgustyň birine biz Lebapda bolarys Babajan bilen. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Men bile hiç haçan adyna çykan ýol ýok. Aýkido. Aýkido diýip priýom bar. O aýkido diýe, aýkido. Türkmenden bir Koreýa barypdyr-da, gelen tutsun diýdi, aýkido, aýkido diýip. Onsoň olarda aýkido bar eken. Aýkido. Türkmen girensoň diýýär aýkido diýip. Aýkido. Şondan soň bar-a Koreýada uruşmandyr. Sebäbi türkmen girensoň diýýärdi aýkido, aýkido. He? He, sen bilýäň-ä, Bagtyýarmy elim agyra. Diňe aýkido diýip soň tun aýal dogan näme görýäň? Berekella jigim gowmy? Mal-gara gowmy? Mal ýokmy? Mal alyp bereris saňa. Näme iki sany çewiş alyp bereris, güni-düýn saňa iş bolar bu. Eý, muzika barmy bärde? Žiwoý muzika barmy? Eý, bular ýaman daşda otyr-da. Eý, dökde gowmy ýagdaýlaryňyz? Bular haýsy owadan bular? Gaýra owadanmy? Eý, dökde. Gowy saz çalsana-ow, ýaşaýynla-ow. Eý, Bagyraç, çalybilýäňmi? Dökde. Da-ra-ra-ra-da-ra, ýok, diňle. Gyz Žiguli ýok, gök Žiguli çalsynmy? Eý, dötde, gök Žiguli çalýaňmy? Ýok-a, gök Žiguli näme ol? Ony gyzyl Žiguli. Diňle, dötde, gök Žiguli çalýaňmy? Aý, çaga çalybilenok eken-a, wah, wah. Muňa gynanýan men. Ýok, bir Žigulini bir çalýaňmy sen? Eý, Bagyraç. Žigulyny çalýaňmy? Ýok diýýär. Niwa çalýan, niwa. Boldy, boldy, boldy. Boldy, boldy. Dur saklan, he? Saklan, goja gelýär. Başga Žigulyny çalar, he? Taparsyň, he? Naşa. To. Nahi.